Siz ýola gidelenje çykanňyzda ýa-da ulagulary maşinlar sürenňizde ýolda gorkunç ýagdaýlara duş gelip gördüňizmi? Men kanalymyň gorky videolarynyň bu gezek sanynda maşinlaryň, awtomobillerin kameralarynda görülen gorkutucu jandarlar barada videolar görkezjek we bolup geçen ýagdaýlaryny düşündirjek. Russiýanyň Gunmatarynda ýerleşýän bu ýolda her ýyl ortaça 10 oly ýol näsazlyklary, betbagçylyklar bolup geçýär we bu betbagçylyklardan sag çykýan ýokdur. Gijäniň bir mahalynda bu ýolda maşin sürüp barýan Lenany ýolda bir da saklaýar. Şol wagt maşiniň kamerasy üýtgeşik ýagdaýy ýazga alýar. Paranormal wakalary gözlegden geçirýän alymlar bu videony görenlerinde bu videodaki zadyň 1980-nji ýyllarda bu ýolda barýarka betbagçylyga uğran we aradan çykan bir geliniň ruhunyň bolup biljekdigini aýdýarlar. Nädip beýle bir netije ýetendiklerini bilmedim. Siziň bu video barada pikiriňiz nähili? Bir YouTuber dogany bilen bilelikde Hindistanyň Uti şäherinde motory bilen barýarkalar täsin bir ýola çykýarlar. Hindi dilinde gürülendikleri üçin aýdýan sözlerini düşünmesemde gaty gorkontuklary seslerinden belli bolýar. Ortaça 1 minut ýaly ýol ýörenlerinden soň ýanky gören zadyny ýene bir gezek görýärler. Bu wakadan soň gaty gorkun bu iki dogan motorlaryny taşlap gaçýarlar. Bu videonyň görünüşi we adamlaryň sesleri videonyň hakyky bolup biljekdigini görkezýär. Emma bu videodaky zat üstüne ak mata örtün adama meňdemenimdir onu. Belki hakykatdanam beýle waka bolup geçdi ýa-da 2-3 adamyň gorkuzjak bolup eden oýundan bolup biler. Bu video barada siziň pikiriňiz nähili? Yaponiýanyň Osaka şäherinde garly günleriň biri. Bir topar adamlar öz iş ýerlerinden öýlerine gelýärkäler ýoluň ortasynda duran birini görýärler we maşyny saklaýarlar. Täsin bir ýagdaýda ysawukda we garda ýoluň ortasynda duran bu kişi bulary haýrana galdyrýar. Soňra bolsa bu kişini ýakyndan görýärler. Bu waka hiç bir kino filmden ýa-da videodan tanışylan ok. Siziň pikiriňiz nähili bu video hakda? Ýene Yaponiýada bir taksi sürücüsi ýolagçysyny almak üçin maşyny saklaýar. Ýolagçynyň ýoluň garasynda durandygy açyk görünýär. Taksi sürücüsi ýolagçyny almak üçin duranda maşynyň ýygyk gapsy öz-özünden açylyp ýapylýar. Emma hiç kim bilmeýär. Soňra bolsa sürücü maşyndan düşüp ýolagçyny gözleýär, emma tapmaýar. Käbir taksi sürücüleri şeýle ýagdaýlara duş gelendiklerini aýdýarlar. Bu video barada siziň pikiriňiz nähili?